Hürmetli dostlar, benim YouTube kanalını qarab barışı dostlar, qadirli dostlarım. Men indi sizge rahmet neytirge mene oyladım. Benim indi әлеге vaqtda şıqqan YouTube'dağı benim oynaganlarıma, tapşırlarıma siz indi şul kadar edip matur ettirip yazasız. Şul kadar yaşarga dert, qanat buyasız mene. Şunun için indi sizge zor edip rahmet. Endi mene kelешekte Tağında matur tapşırılar işlerge jийнam Allah bersa, yerçiler bilen, qurayçılar, bayançılar, hem büyüşler, köp artistlar bilen indi. Men indi sizning şu vaqtda qatnaşuğuňyzy, tilekleriňizni, sorawlaryňyzy, indi sorawlaryňyz bar ýazyňyz, şularny kötüp qalam. Allah bersa birge bolaýak, birge ýaşaýyk, birge oralaşyp, şulay etdirip, matur etip bu dünýalarda yaxşı ettirip, köňüllü ettirip ýaşargasyn Allah berse. Qadirli dostlar, benim kanalıma yazılığız, tilekleriňizni ýazygyz, sorawlaryňyzy berigiz, birge aralaşyp ýaşarbyz.